Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Hägen görmän men bugun har beşikde pikir edämän birden uruş başlanyň kady. Ýok, ente başlany. Bugun 15 fevral 2025-nji ýyl 15 fevral 1989-njy ýylda Sowet goşunlarynyň Owganistanyň çykarlan güni diýip bellenilýär ýa şo gün ýatlama güni hökmüne kabul edilýär. Sowet tarapyndan Sowet goşuny şol 79-njy ýylyň dekabr aýynda Owganistana girildi. 27-nji dekabrda şondan soň laýyk 10 ýyldan soň 1989-njy ýylyň fevral aýynyň 15-sine general Gromfyň ýol başçylygynda iň esasy goşunlar şol Owganistana çykarly. Iň soňky bolubam şol Owganistana çykarylan Gromfyň aýdan sözünden soň çykarylan biziň serhet goşunlarymyz. Indi size aýdyp geçsem bir Owgan uruşy ýa Sowet Soýuzynyň Owganistana goşun salmagy bir gaty uly tragediýa. Betbagçylyk. Meselem näme şoňa bir zerurçylyk bar diýilen soru şu güneçeli köp adamlaryň millionlarça adamyň kellesine pikirini aýlanyp durdy. Näme zerurçylyk bar şu Owganistanyň içine goşun salmagy. Ol şo dowr Kremlde oturan garrylar bar ýa-ni politbüro ýaşy 80'e ýetip barýan endi. Ýörap barýan ugrunyň bilenak bir topar adam. Ine şolan çykaran karary esasynda Owganistana goşun salynmaly edildi. Näme üçin? Şo biziň ýanky bu nowr serhetlemegi goramak maksady bilen diýip. Hawa salyndy 10 ýyldan soň maskara bolup çykdyk. Şo serhetle goraldymy? Şo serhetler häzir abadmy? Ýok, men onu özüm görüp oturdum soň. Türkmenistanyň Niýasyň döwründe anky mögzal halkyň içine ýaýran geraýyn betbagçylygy ýa keseli umurlakan şaýat bolupdyr. Indi şo uruşa umuman aýdylanyna 10 ýylyň dowamynda 1 millionndan gowrak Sowet harbylary salynny girildi diýip aýdylýar. O nä derejede dogry, nä derejede ýalyn? Men o dokumentler bilen tanışan adam däl, ýöne aýtmaly zat bar bärde. Şol 1 millionlyk görkezilen bolsa, şoň den ýarsy şu günkü ýaşlaryň dili bilen aýtsak falşywy. Olar şol bir samolyot bilen Owganistanyň içine girip ýük goýup ýygyna gaýdan adamlar ýa 3 günlük komandirovka bar gaýdan adamlar hemmesem ene şol Owgan uruşuna gatnaşdym diýip ol ýeňillik kiniskasy bar Berlin'de şol ýeňillik almak barady. Ene şonu almak üçin ýa-da orden medal almak üçin ene giden adamlar kimin daýy general, kimin kakasy general, ýani şolar ýaly harbolukda da wezipe paradylar känne. Kapitan bolup gidýärler, bir aýdan soň ýygyna mayor bolup dolanyp gelýärler. Ya mayor bolup gidýärler, 2 aýdan soň ýygyna podpolkovnik bolup gelýärler. Gidenne döşüne bir medal bar bolsa, ol ylgy üçin ýygyna gelende döşüne 2 tane medal bar gahramanlyk üçin. Ene şol ýalyn raportlaryň esasynda ene özüne ýanky legenda bilen goşadyrmak üçin gahramançylyk gazanan ofitserlerim az däl. Indi şolaryň hemmesini 1 million diýip aýdylýar bolýar. Ýöne Owgan tarapyndan ähli şol 10 ýylyň dowamyny wepat bolan uruşda ýanky ölen, ýeten, bombalanan adamlaryň sany 1 milliondan geçýär diýip aýdylýar. Umumy şu sivil, grajdan halk bilen bilelikde harbylar. Indi şol uruşa salynan 15 respublikanyň içinde bizim Türkmen ýigitlerimizden bar. Ilkinji nowatda kimler salyndy şo tat? Onu ýene bir gezek aýdyp geçeýin. Sebäp şu zatlary taryhda galmalydyr, halkymyz bilmelidir gelecekki nesilleriň hatyrlatyny. Şu
1979 ýylyň dekabryna eýýäm şol ýemede Owganystanyň içinde ýanky bir Hafizullah Aminiň şol döwürki Owganystanyň ýol başçysynyň köşküni goraýan Sowet goşunundan ibaret bolan musulman batalyonu bardy. Ine şol musulman batalyon oň içine ýa kimler girýär? Özbekler, täjikler, türkmenler, bir böyle kırgızlar, ya değil kazaklar, musulman batalyonu değil ama batalyon onu da 500 adamdan ibaret orta kadaptı. Ine şolar gorayan eken şol köşküni. Ondan Moskvadan buyruk gelýär, Hafiz Amin agdarmaly. Ular daşky goraw ýanky musulman batalyonu, ondan köşküň içinde içki goraw bar. Ýanky Aminiň öz Owgan milletinden düzülen bilemek näçe adam sany. Ine ol goraw bar hem de SSR'ın KGB'sinden adamlar bar gorayan. Ine şular onuň daşky goraw bar Aminiň bilinkilen musulman batalyonuň daşynda duran Owgan goşullar bar. Bir gecede şol 27-nji dekabrda Türk bolýa iki goşun garpyşýa kim nämetde belli däl. Ýöne Hafiz şol Amin öldürilýärdi, oň ornuna ine soňra Najibullah'ın belleýärdi. Najibullah'a bagyşlan Babrak Karmaly belleýärdi. Ine şo taýda şol ýanky musulman batalyonyny gullugydan türkmenler bar, şoň içinde de Hoca Nepes ady familiýasy dilimin ucundan ýadyma düşende soňra edip ben şo ilkinji Owganystanyň wepat bolan Türkmen eskeri serjant Dywanyýasy. Ine Gurbanow tapdym. Hoca Nepes Gurbanow. Men oň agalaryny, daýlaryny, ejesini hemmejini tanýan bile bir syýrgyny öz boluruk şeýle. Ýumşak häsiýetli ýigit ene 20 ýaşyna ýetmän wepat bolýar. Maýda ýygyna dembel bolup gelmeli, dekabryň ahyrynda 5 aýlaryna wepat bolýar. Ine şol ilkinji wepat bolan türkmen ýigidi şol uruşdy. Şonuň adyny soňra 89-njy ýyl, 88-nji ýylda Gyllarbatda şonuň aýalygynyň ýaşap oturan köçesi bar. Şol köçede men ulagamyň öýü ýa howlusy bar. Ine şol köçe adyny dakdyk. Ine şol uruşa Türkmenistanyň jem gatnaşan ýigitlerimiziň sany 22.400 bolan. Şol 10 ýylyň dowamında şol 22.400 oglanyň 770-i wepat boldy. Ýok, bagyşlap 335-i wepat boldy, 770-dem ýaraly bolup geldi. Birinji, ikinji, üçünji grupy envalid, elsiz, aýaksyz, protezsiz, ýaragsız, şular ýaly bolup doranyp gelýärler. Ýöne olaram indi bugun şol 770 ýaraly bolup gelenden näçe sanysy diýir galy men onu aýdyp biljek gal ýöne şol ýygyna dolanyp gelýärlerine de ýagdaýlar agyrdy. Ene şol tejennet ýanky internasional sabeýden başlyk edip goýduklar ýöne Abdurrahman Efendiw diýip bir aýagynyň biri ýokdy. Men etsen şol meni de ýarlansan. Onuň ir ýok 30 ýaşyna ýa 7 ýa 30 ýaşa ýetene ýygyna bir topar çağıran goýup gitdi. Şoň üçin men diýjek bolýan zadym şol 770 ýaralanan näçesi şu kun diýir men onu aýdyp biljekken ýöne jalar sag bolsun bar bolsun. Ondan bäri 89-njy ýyldan bäri men şu 36 ýyl geçdi. Diýjek bolýan zadym ene şo Türkmenistanyň şol uruşa gatnaşylan ýigitleri Moskwadan ýeňillik berildi. Knižka var ýöreýte front şol uçaknik diýip gatnaşyjy şol uruşa. Şoňa ene okuwa girmäge ýeňillik bar. Ya maşina almaga ýeňillik bar, binowat ýa jaý almaga ýeňillik bar. Bir topar zatda ýeňillik bar. Kagazda görkezlen ýöne iş ýüzüne şo zatlar 80 86-da Gorbaçov şu ýerden çykar. 86-njy ýylda Owgany gulluk edip gelen eskerler şu ýeňilligi bermek bardy diýip ukaz çykardy. Ýöne şonu Türkmenistany ýerine ýetiren ýekiji de başlyk tapylmady.
edara başlygynyň ta birinji sekretäriне çeldi, Niýazowa çeldi. Ondan bu oglanlar eýle urunýa, beýle urunýa, onky ennamy beden sağlyk gelelere nähilem bolsa bir günni görmeli, gözarany görmeli, işläp ýazat, emma yaraly bolup gelelere, ýa wepat bolanlaryň maşgarasyny eger jinnek geljek kömek ýokdy. Ondan şol 86-njy ýylda, 87-nji ýylda, 87-nji ýylda Moskwada internasional eskerleriň, ýagny şol owany gulluk edip gelen eskerleriň şuralary, ýa-ni sowetler döredilip başlandy. Menim Moskwa gittim, Gyllarbatdan bardym, gördüm, bular nähili etip işini gornapdy. Näme talaplary bar, nämesi ýerine ýetýär. Ine Gorbaçow çykaryn permany bu kady emma şol ýerine ýetirmän. Emma Moskwadaky oglanlar ilmli, bilimli bolunsa, biz atlardan basy çykka, ine şeýdip bir-birini gollap bular ine bir topar üstünlük gazanypdyr. Menim ýygyma geldim, bir size 87-nji ýylyň ahyryny, 88-nji ýylyň başynyň gurrunlary. Oňa çellem ýa-ni şol owany gulluk edip gelen oglanlarymyz bar, Gyllarbatyň kynaýdy ýa-ni. O taýda da Gyllarbatyň özünden 246 oglan ýadymda galan, şol Owganystany gulluk edip gelen. 246 oglanyň 13-i wepat bolan, ondan yaraly ýa-ni else aýakly gelenlerin sany men pikir edýän 30 adamdan köprek mi kadýan. Men şumal anyk sifir elimde bolmansyň plan zat diýsem ýalňyşar. Ine şo taýda gelip ondan şol ýa-ni Selimov dip Gyllarbatyň raykom partiýanyň birinji sekretary bady, kommunistler. Nurnazar, ene tapdym ady, Nurnazar Selimov dip. Öz Aşgabatly, şeýle bir ýeme kompartiýanyň birinji sekretary bolsa da raýony ýöne görnüp durda bir sada adamdyr. Onu bir muallim bolmaly adam getirip raykom birinji sekretary edip goýupdylar. Ýöne on ak yürekden hem gynanýa, şol oglanlaryň uruşa gatnaşdanlaryna ýa wepat bolanlaryna hem kömek etjek bolýar ýöne depesinde başlyklar oturan soň hiç de edip bilen ak ýöne bir diýen sözi türkmençäni kan bilenek o neresi. Orsa garışdyryp, onu bize şolary ýal guramalar gerek diýip ine maňa golluk berdi şo taýda. Ine 88-nji ýylyň başynda biz eýem Gyllarbatda internasional eskerleriň ýa-da Owganystany gulluk edip gelen eskerleriň sowetini ýa-ni şurasyny döretdik. Respublika boýunça we Türkmenistan boýunça birinji. Menem şol şura başlyk edip saýladylar. Ondan şo taýdan biz işläp başladyk. Şo hak hukuklarymyzy talap edip, ine oglanlary ýa-ni rehabilitasiýa edip bilen almaly zady bar, ýer uçaskamy jaý salynjakmy, okuwa girjekmi? Kara maşgala ýagdaýym bir topar zatlar. Ine şolaryň üstü bilen maşyn nowatlaryny, iýmet demeli kartçykalaryny, durmuşda näme zerurçylyk bolsa şolary ine nowata goýup, şol öňkü watançylyk uruşuna ýa-da ikinji jahan uruşuna gatnaşan veteranlar bilen ikisini den hatarda goýup hyzmat etdirmek hukugyny men şolara gazanyp berdim. Elbetde bu zatlar bize ansat düşmedi. Kan işet geçirmeli var. Gece günü o tağılga, bu tağılga. Barın kapındanım ovaları, kovyarı, ovan yanına yan kovanı kulluk edip koyun oğlanlar. O tüygon başlıklarını, koltuğu, yani komünist, kınişkali, Lenin'in keşli. Neyme diye, men seni uruşa uğrattım. Bari diye, kim uğradan vardı, gitti, son ardına gitti. Şeyim, yine so da uruşulur yali yağdığı vardı. Neyem için SSR yıkıllı değillerini, yine so yıkıllının bir sebebim sol. O komünist deyip, o taýda komünist kalmadı. O sizin görýän kinolarda, men iýdim bilen öňe edip, düşmanyň öňüne okuny özüni tutýan komünistler ýok. Bular halky çukura gapgyryp, özleri mene ýeňseden pülpüllep gezen komünistler bolan soň, ene şol SSR dargady. Bolýa biziň owan mesele geçeli. Ýanky ine şeýdip, ka ýerde stol ýumruklap, ka ýerde şol stol saklap oturan başlyklar maňlaýyna ýumruklap, burnundan iýikligan getirip, şeýetdirip bize berilmeli ýeňillikleri oglanlara gazanyp berdik. Ene soň şol 89-njy ýylyň ahyrynda SSR'de ýanky Türkmenistanyň ýokary sowetine, parlamentine saýlawlar geçirenli
ondan ýa gowany gulluk edip gelen ýigitlerimiz, kızlar badyň ýaşlary, şol sanyna kamsamol ýaşlary, ýaşullarymyz hemmesi Harmurat, biz seni görkezeli, sen şumar şonsam ylgap ýok, sana biraz golluk hem kömek bor. Çünki şu deputatlyk mandat bolsa, sen bitirjek işleň şäher üçin, biz üçin, halk üçin köp bor. Biz seni deputatlyk kandidat görkezmäge çagyrýar, biz seni gollarsydyk. Ene şeýdip karar berilenden soň men ene şu sewda girdim. Ýurtdaşlar, men öz kellem bilen gelip men deputat boljak diýen adam däl, daşansın. Ene şunu borjum ýüklediler. Ýanky 90-njy ýylyň ýanwarynyň 7-sine saýlaw boldy. Şo taýda men 54-55 göterim ses alypdyryn. Onu hemme şol saýlaw komissiýasynyň adamlar aýtdy. Biz 3 adam bolup girdik. İkisi kommunist, menem kommunistim däl. Hiç de adam däl. 9 klas bilimim. Şol döwrede işleýän ýerimdenim çykyp, men işsiz bolup gatnaşdym. Türkmenistanyň taryhyny ýeki kandidat bardyr ýokary sowetde ýa-da parlamenta işsiz. Bir işsiz diýsen bir hep bedäli işsiz oturan adam. Agyllar batda bolsa 850'den gowrak ýaşlar şol okuw gutaryn institut, üniversitet gutarly işsiz oturdur. Ine şolar bilen raýdaşlyk, şolar bilen şolary gollaw, ine şu problema ünsün çekmek üçin men işimden çykyp işsiz bolup gitdim. Hani göreli şolar subut tasdiklaýam ýa ýokmy diýip. Birinji ýemede ýykdylar, şu 54 alanan bolsa, o 49'da 9 edip görkezipdirler. Beýleki iki kommunista näme berilipdir, men ola bilen işim ýok. Ine muňa da halkyň gahary geldi. İkincisi saýlawym ondan bir hepde ýygyanyň 14-nji ýanwarda boldy. Mesaňa diýip, ine kızlar badyň halky şotaýdy. Men şuňlanyk ýadymda da ya 78'de 9 ya 79'da ya 89'da 7 bilemem, şu ikisinin biri gara ya 80'e goly ya 90'a goly ses beripdirler adamlar. Ene şonluk bilenem bir kompartiýaň meni basyp oýundan çykarjak bolan başa barmady. Şeýdem men deputat boldum ýanwar aýyna. Şol ýylyň fevral aýynda da Aşgabatda Respublikan ýeme geçirildi, ýanky ýygnançy geçirildi. Owanyň sany gulluk eden eskerler. Ähli 5 nişul kundulun aýtsak welaýatyň 60'a gowrak raýon, şäher, on mire goly şäheriň wekilleri, owan sany gulluk eden oglanlar gelip şol ýygnagy geçirdiler. Şol ýygnakda Moskwadan ýanky bir SSR-iň şurasy bar ýa, owan sany gidip öwrenip geldi. Şolar ene şol ýygnaga gatnaşdylar. Şo taýda 3 adam, ýene de 3 adam sese goýuldy, kime ses bermeli, kime saýlamaly. Ene şol 3 adamyň içinden ýene de şo bütün Türkmenistanyň ýygnanan delegatlar bilemek gotaýdy. 300 mi 500 adam zalyň içi hyň beripdi. Ene ses berip men saýladylar. Ene şondan soňra bütün respublika boýunça 60'dan gowrak raýony, ýagny etrapda ondan näçe bolýar bir 8 mi 9 şäher bar, hem de 5 welaýatda internasional eskerleriň soветini ýa-da şurasyny döretdik. Ýanky şäher soветini, raýon soветini hem de oblast soветini. Ine şular hemmejini ýeke gidip duşuşup adamlar bilen hemme ýerine 60 raýony ýetişemek elbetde hiç bolmany ýygrundana baryp geçsin. Galylarym gelip şol ýygnak geçirildi. Ondan welaýat ýolbaşçylary saýlanan soň olar gidip raýonlarda geçirýär. Ondan netijesini maňa aýdýarlar, kimler saýlany, näçe adam geldi, näçe ýygnan. Ine şeýdip, ine biz bir ýumruk bolduk. Bilip goýun. Türkmenistanyň SSR döwründe ikrar edilen ýa belge alynan ya tasdiklanan kanun boýunça ýeketäk jemgyýetçilik we siýasy guramy kompartiýadan daşgary, kommunistlerden daşgary ine Owanyň gulluk eden internasional eskerleriň guramasydyr. Şurasy ýa-ni Soweti. Şeňmi?
Başga hiçisi şular hasap alınanlar yani Adalet Ministerliğine. Dine bizim guramamız. Men şu güne söyle sol guramanın yol başçısı. Näme üçin şey diýe? Sebäp şol guramany yatırmadylar halkdan gorkunjyny. Men atyp ýurtdan çykaryllaryndan soňra şol guramany alyp ýa-ni öňkü urşun veteranlaryna birikdirdiler. Ýa watançylyk urşuna gatnaşarlar. Oňam ýol başçysy ýazyjy Seyit Niyaz Ataýew. Olam mine şu gün kuğun hana iki satana salam verip beren adamlı var Gurbanuly. Edil şolum Niyaz'ın iki satana salam verip ýaşan adam. Adı Frantavekdir. Elbette uruşa gatnaşanyň ady bar. Ýöne ol KGB strukturasyny işlem. Bilemem ol okun aşağını bolupmy, bolman, bolan adam beýdip ýanky şeň halkyna garşy işläsi ýok, uruşda bolan adam. Ene şeydip Seyit Niyaz Ataýewiň gapdalyna dakypdyrlar. Ola bir döwür ölüp gitdi. Aglap, eňrep, el aýagy kesilip. Niyaz men ýok edenden soňra onum ýok edip durdy. Sen näme gerek maňa diýip. Şondan mer weteranlar guramasy ýokdur Türkmenistan. Ýöne biziň internasional eserleriň haky hukuky şol guramasy şu güneçli ýatyrlanak. Näme üçin? Ne Niyazowda, ne Gurbanygulla, ne oň dogmasyna gayrat yok. Şo guramany yatırjak bolsalar 90-njy ýyly 60 raýonyň 8 şäherden 5 vilayetden gelen delegatlary täzeden Aşgabatda ýygnamaly. Şo tagy men çagyryp getirmeli. Ene siziň şu güneçli başlygyňyz şu, biz şunu oňlamda, siz şunu aýrymda özüňize başlyk saýlan diýmeli. Şol edilmese 10 adamy, 100 adamy, 1000 adamy bellesin ýa şo guramany ýok diýip hasap etsin, ýöne biz bar. Biz diri. So ugany wepat bolan ýigitlerimiň her biriniň adyny köçelere, mekteplere daktym. Asylyp öläýsin şol şu gün özüň hökümet diýip atlandyrýan. Şol wepat bolan ýigitlerimiň mertebesini tutup geldik. Şol wepat bolan ýigitleriň ýaraly bolup gelenden soň ýok bolan gowy müjewiri men şu güne çelli. Asly bölsün şolar. Enen tak ýurda baraly, tomaşan soňra görersiňiz. Ene şol urşa gatnaşan 22.400 oglanyň okujak diýeni institutda, universitede ýeňillik ýoly bilen ýerleşdirdik. Şol knižkasyna barda lugat boýunça ýa ýeňillik boýunça okuwa girmek. Kim okujak diýse institutda, universitede. Bar oglanlar okan, jurist bolanlarym bar, ekonomist bolanlarym bar, inženermi, mugallimmi, ýenemi, nämemi ýurda baramyzda çykar olarym bir ýerden. Bardy. Ene onsoň ýanky indi biz aýtdymy, şu ýurtda hasaba alynan ýeketäk jemgyýetçilik syýasy guramy. Biz şu neçeli ene Owganstanyň gulluga edip gelen eskerleriň guramasy. Onun bir yankı 91-nji ýylyň fevral aýyny Balkan welaýetinde öretdik biz. 90-njy ýyly basyş edip, teklip edip parlamente Niýazy tawin etdik. Sebäp ta 74-nji ýyla çelli bizde Krasnavod oblasty bardy. Şu gün Balkan welaýetde, şo Krasnavod ady bilen Krasnavod oblasty. Sebäp welaýet merkezi Krasnovodda yerleşen. Şo döwürki kommunistler ol tozap ýatan Nebit dağda, Jowda astyda ýaşamak isleýänler Krasnovodda çala derlän wagty deňize çymyp bekrewaly gara iş bilen keyip çekip ýaşamany gowuran adamlar bolan üçin welaýet merkezini Krasnovodda etdiler. Başlan. Ene onsoň 74-nji ýylda Krasnovodda ýatyrýarlar, welaýet hökmüne, oblast diýerler, şoda oblast hökmüne ýatyrýarlardy. Indi şol oblastyň territoriýasyna ýerleşen raýonlar bar, ýa-ni etraplar. Aňyrdan aýdyly, Krasnovod etraby, Krasnovod şäheri, Nebitdağ şäheri, Gazanjyk etraby, Gargala etraby, Esenguly etraby, Gyzyl etraby, Gyzylarbat etraby, şäheri, şolaryň hemmejigi şol döwür 74-nji ýylda Balkan ýa-ni Krasnovod oblastynyň ýatyrlansaň
Respublikan tabiiliginnäki raýonlar diýip eglan edildi. Respublikan tabiiligi bolan näme boldy? Respublika bütün Türkmenistan, onun ýolbaşy şäheri Aşgabat bolýar-da merkezi. Aşgabatyň tabiiliginnäki raýonlar bolduk. Bütün Balkan, şunkun Balkan 74-nji ýylyň ta 90-njy ýylyň ahyryna çeldi. Biz Aşgabatyň tabiiligini ýaşan şäherler, obalar, raýonlar, etraplar näme diýip atlandyr? Şo bolduk. Ondan siz pikir edip görün. Sen ýolbaşy hol Aşgabatda oturan minister, senem Aýdel Efendiwolmy, Gyzyl Etrekdemi, bilemek haýsy çöllü barsa gelmezde çelekenne nirde ýaşap ýör. Şolar gelip sen sosial problemalaryny çözmeli, ýaşaýyş problemaňy, ykdysady näme bar bolsa şolar çözmeli. Bir Aşgabatyň tabiiliginnäki halk bolup dur. Şoň Orsiýadan şo krepasnoy prawo diýip diýen aýtdymy? Ine şoň hyýaly. Hani kim geler? Ýok, ola gelip hiç kimden nin çetge oturanmada ne kızlar bot bolýar-da Aşgabatda ýaky. Aşgabatda da bir gezek hogu eme geldi ýokary Sowetyň başlygy Niýaz Muhammedow bilen Olum Hasan 80-nji ýylda şo Kızlarbada Garagum kanaly gelende gelip şo lentan vertolyotda gelip düşdi, lentan kesip ýene miýdine gitdi. Onun öňem soňam ne başlyk ne götlük hiç tat gören halkymyz ýok. Kızlarbada ýoksa revolýusiýon şäher. Aşgabat ýokka bize hem şäher bolan. Şäher, şol Kızlarbada. Ine o garaýşlar şo boldy. Ine biz 90-njy ýyl deputat saýlandyk. Beýleki 4 oblast bar, Mary bar, Ýerine Daşow bar, Lewap bar, Çerjew, Ahal bar, Aşgabat. Biz bolsa ýene de şol respublikan tabiiliginnäki raýonlar bolýar. Ay mana ortup, şol Balkanyň deputatlary bilen sağ bolsun Begmehmet geldi Mehmet, ol ýaşul häzirim bar, şol deputat, şol Nevitdadan saýlanan. O iki bolup ýene de beýleki deputatlary, şol Balkandan saýlananlary, hemmesinler elbette ol Niýaz sıçma diýse 3 güllap oturjak deputatlar o taýda da bar da Balkanyň. Ýöne şol şu zatlardan baş çykarýan deputatlar bilen ýygnanyşyp mene patladyp maňlaýyna goýduk bizini. Täzeden dikeltmeli. Ýemmämizi oblast strukturamyzy ýa hak hukumyzy. Ona meni Krasnovodda däli, Nevitdagda däldi. Balkanyň merkezini. Niýaz eýle urunjak boldy, beýle urunjak boldy. Men oňa aýtdym, separatör, sen nädin şu maha häzir prezident saýlanjak bolýan, şeýle dälmi? Onu şunu etjek bolsa, hany gitdi, halka düşünür, näme üçin şu güne çerli, hani şu Balkanyň welayet ilaty Aşgabatda ahala tabiin bolup ýaşapmaly. Ay bolýa harmaraçar, menin häzir diýdine, men sahat ne pewse mana faýdarnyp. Ene ondan şol Niýaz bilen bile bir gezek gitdik, yani Krasnovodda, Nevitdaga. Men o bilen ýany bilen gidenim. Hem maňa inamdar bol Harmurat, men sen gollaýan adyny şu teklibiňi oblast öretmek barada, ýani welayety. Sen hem diýdi şol diýdi, men prezidentlige diýdi, ne diýdi. Inamdar wekilim bolsaň da bor diýdim. Ýok diýmek men. Bir 90-njy ýylyň görün. Ne Krasnovodda bardyk, Nevitdaga bardyk. Men o taýda da ay şunu gollaň ýakadyn diýip aýdym, ine şolar ýaly. Adamlar tarihte ilkinci gezek bize mümkünçilik göredi. Häzir biz o oblastymyzy açyp bilýär. Şoň esasynda biz özümizi ýa-ni ol şol döwür ýa-ni başlapdy da ýa-ni bir öz başlyk region hökmüni ösmäge. Ine diýdim, mene oblasty döresek biz öz başlyk region bolup ösmäge mümkünçiligimiz bar. Merkeze gerek zadyny berýär, galan zady öz oblastymyzy, ýani welaýaty, şäherleri, raýonlary ösdürmäge bizde serişde boljak. Bizde nebiten bar, gazam bar, balygym bar. Ay, ýene de 10 küdürli ýerasy baýlyklar bar. Diýip men halka düşünürdim. Ine bir prezident saýlandy. Ondan indi görýän, ýöredildi de Balkan welaýaty. Ya oblast, oblast welayet diýilene. Ondan soňra oblastnoy deputatlar saýlanmaly. Şäher deputatlarymyz bar, raýon deputatlarymyz bar, ýöne olar Aşgabatda tabiilikdedir.
Inni biz velayet bolluk mu ya yani oblast. Demek oblastnoy strukturamız, oblastnoy yol başçılığımız, oblastnoy parlamentimiz bolmaly. Men pikir etdim, şol häzir saýlaw geçer, şo taýda onsoň velayet yol başçylygyna ýankyşan Begmämet agy var, geldi Mämmed. Ol ömrüni halka bağışlap geçen ol ýema awtoparkyň direktori Nebitdagda. Asly Jebelçi. Şu malum ba ýaşuly. Salam aýdyn men tarapdan Nebitdagçylyk. Ine şol ýaşuly men göz öňümde tutýardym. Hiç bolmany bir ilkinji 5 ýyl şu ýol başçylyk etse Balkana ýaşlara ýol öwretse nädip ol ykdysadyetçi hemme tarapdan. Ine şeýdip bil ýuwaş-ýuwaşdan ayağa galar diýen niýet bilen indi bir saýlawlar geçirip şo tak men Yankı Türkmenistanyň internasional sawedynyň adyndan 16 sany ýigidimizi Balkan oblasty boýunça her raýonyň şäherden 2den, 3den, 1den kandidat görkezdim. Şu deputatlygy, şu Yankı welayet parlamentine deputat bolmak üçin. Muňa da zähreti ýarylypdyr, Aşgabatdakylar bilýärler de, olaň öz primi bar, kimi goýjak häzir aýdyp barar. Bir halmanat häzir ol 16 sany deputatyny geçirse, muň özi ýeközi bize iş bol 170 deputatyň içinde ýarasynda. Gykylygyndan ýaňa lerdana gelýär, biz kompartiýa işlerini edip bilemde. Yani ýasyň hökümni ýerine ýetirilemde ýene 16 sanyk bolup bolar oblasa gelse nähil borkady. Ondan şu 14 oglany ýykypdyrlar 16-dan. Ýogsa ýeňe nerler gatykan, Balkan ikisi geçýär, biri Gargaladan, biri Gyzylarbatdan. Bol galyn adyn tesün ýok. Ýok, biri Gargaladan, biri Nebitdagdan başlan, Gyzylarbatdan geçirmändir. Ine halkam görüp otur, ine Gyzylarbatdan halky men saýlady, owany gulluga edip gelen oglany. Inni şo men misalymda, sypatymda olaram özlerine kara isläp, ýerinden özlerine deputat saýlasy, olaram halmurat ýal halka hyzmat eder diýen niýet bilen şulara ses berýär. Şularyň hemmesi geçipdir. Ýöne diňe ikisini görkezýärler içinden. Muňa da oglaryň gahary geldi, men ondan şo saýlaw güni Aşgabatdadan ondan maňa jaň etdiler, halmurat şular ýaly. Oglaryň gaty gaharly dip. Men ona aýtdym, hani Nebitdagy üýsüň. Beýleki ýerlerden Gyzylarbatdan gadynçykdan hemmesi bardy Krasnovodda Nebitdagy. Men diýdim, nähil beýle boli. Ay ene şular ýaly etdiler. Onda diýdim, häzir men diýdim Aşgabada gidýän, hemme oglany jemlen, kim gitjek bar bolsa raýonlara jaň edin. Erti ýerden diýdim, men size Aşgabatda otlyn poýdy garşylaýar. Ýani Krasnovod Aşgabat poýdy bardy. Taşkentde diýdim. Ha bolýa, men gaýtdym. Bularam şo hemme ýere jaň edip, ine gije gelýärdi ol otlydan sagat 6-ňa men 5-de mi tandan Aşgabada geldi. Ay geldi bol o taýda bir bilemek men, ýalňyşmaýyn, 15-20 tane wagon bardy ýani otlyda. Şoň içinden bir märeke düşýändir. O grajdan adam görýär. Hemmesi ýaş ýigit, bular hemmesi o ansyny gulluk eden men ýigitler. Ýalňyşmasam 600 oglanlar bar. Pikredip görüm. Bular meni wagdaly syganak, ondan şol wagdalyň Lenin köçü bar. Görün şo gopboly köçü ýörýär. Şolara ýigitler hani 6 adamdan hatara durun diýdim. Hatara durdurar 6 adamdan ine men ýörüýüşiň başynda bularym ine esgerler de ayaklarym tarpyly da diýmän ýöne nizam saklap gelýärler. Ondan o wagdalyň adamaka diýen ýa wagdaly gelýän taksiler ýa taksiçiler agdyna peride bile näme nirden gelen adamlar. Ine bilen bari köşkün kapysyna ýygnanyp gopboly köşkün. Oşo döwrýeme durda ýani o usta wepat bolan adamlaryň ýa-ni baky owady bar, on gapdalyna da gopboly köşk bar. Ene şo taýda oturýardy ýa. Ene şoň agdyna ýygnanyk bolup içinden 3-4 san melise eder, arýan özüni gortulany ýal eýle-eýle dazanyklaýarlar.
Kimdiginden bilen aklar bular. Kim geldi, näme geldi? Ondan men ışıklı yere, ýa-ni gapyň öňüne barıp, ol köşüň içinde ödüzüm görkezdim, deputatlyk kinişgam görkezdim, açdylar, içine girdim. Men diýdim, ine şolar ýalyny Balkandan gelen eskerler diýip aýtdyym. Bizden şu taýda garaşa gelsin, Niýazow hökümet baş tutalaryň biz. Şolara garaş ýasy. Ene bir sagadym geçenak. Şu biz baramazdan soň. Aly dandan entekem kişiýaty süýji ukudy. Niýazow hem hökümeti bilen açyrçawym şo taýda, Han Ahmetow şo taýda, Tät Nepes Muratow şo taýda. Ay bir ýerde götükädili başlyk bar boldy, aşgabatdy. Hemmesini ýygnap, ene gelýän çarar, hani daly girin çaýty üçin oňa çelli gelýär diýip, oglanlar şol umumy köşk bar, gurultay. Ana şu mal ýygnap otyr, Niýazow Gurban bolup bir tapar. O däli beýlekdi. Oňa da bir muň adam sylýan bolmaly. Yank oglanlamy o köşüň içine sallylar bolup, owalardan gelen ýigitler. Nirde görüpdir ayağının aşağını halı daroşkany. Nirde görüpdir bir şu tualetde, hajathanada, şoň oturýan ýerine barýansan haly düşelgi. Nirde görüpdir bular dürlü dümen odan atmaka getirilýän nahary. İýdiler, işdiler, köýpleri kökselimden çekdiler. Ayna oturdum men olun arasında için notin darlı gelip derre tribuna geçtiler bulur yani. Oy dursun barım ýadygarlyk ökmün yemeğin ömünü prezidiumu Niýaz aşak ýokardan çağır. Han Muratcan gel biziň ýanynda ýok diýip taparataş. Men öz halkymyň için notin. Siz oturup berin şo taýda sonra bar diýip. Ona aýdyp berdim. Ýekeden ýeke. Näme üçin şu 16 oglanyň diňe ikisi geçýär galan geçmändir. Ay Gümpisan Pawriýady. Men bilemä Han Muratcan näme üçin meni beýdipdirler. O näme üçin beýdip o wany gulluk eden eskerlerimiz horlapdyrlar näme diýip hawa. Men size diýe hawa diýe näme kömek etmeli bolsa edip beýana diýe. Hawa diýdim. Bir bölegi etdiňiz, bir bölegi ediňiz. Ine şo tak baranmyz üçin, şo tak baranmyz üçin Niýaz buyruk berdi. Häzir diýdi, ýenem diýdi, goşmaça saýlaw geçirer. Onuň diýdi şo tak diýdi. Şu geçmedik oglanlarym ýuwaş-ýuwaşdan goýar diýip, ene şeýdi bilen şo taýdaky oglanlary ýüzlerini. Siz maňa aýtma, hana şu ýigitler aýdyň diýdim men. Allaýardan, olaryň biz niýde gören zat öz öýlerini görmedik zatlaryň hem gyzyla çaýlaryň zat köşüň içinde oglanlarym aljyrap ýa ankaryp oturdy. O oglany men diýdi size diýdi häzir diýdi şol diýdi Han Muratcan diýdi şular diýdi iş ornamak üçin 3 million rubl berýän diýdi. Berdim geçirdim sizin tabiýada. Ýene de diýdi size diýdi ne diýdi Kaspy dengizine diýdi balyk tutmak üçin 200 tonna bekre balyk tutmaga men size kvota berýän diýdi. Orskatgaty. Ay onu tutmak üçin hem ýene 3 tane size balyk gamysyny berýän diýdi. Aýdy bilen aýdy ol. Niýerde gören adagyny açyp terede watylar tribuna. Olam tutdy, tutmaly gowşak ýerinden. Onuň diýdi, ýene de diýdi, size diýdi, 5 vilayetde diýdi, 5 oblastda her bir ýerinde diýdi, bir savhoz açmagy diýdi. Yer, suw, näme gerek bolsa men berýän diýdi. Bir ondan aýtdy, şu diýdi, häzir şu geçmändir diýdi da siziň kandidaty. Her vilayetde, her oblastda başlygyň orunmasary, 5 tane orunmasar bardy. Şoň biri Awganystanyny gulluk edip gelen esker bolmaly, şo ýerde perman gol çekdi. Men bilýän zatym, üçüsini men özüm belledim. Balkanyň kyny, Ahalyň kyny hem de Maryň kyny. Da şoğuz bilen yemeğe yetişmedim. Da näme bi lewaba. Sebäp o taýda eýem men başyma gowga getiren tegle. Soňum atyp çykardylar. Ene şeýdip, ene bir sagadyň içinde bular şeýle aýdy medet häzir diýdi, iýmişdiňmi bolurlar diýdi. Allahan howa da howa. Onu diýdi, ýanyňda häzir paýok berer, hana daşarda diýdi, 50-60 tane awtobus garaşyp dur. Meniň de öýlegiňize gidiň diýdi. Ene oglanlarym hoşal,
Yani koltuğun karpı kısırdı, Saparatay. İyidine kayıttılar. Ine şo bizim oblast döredörmüz strukturamız şoňa saýlanmadyk deputatlyň ýa kandidatlyň ykbaly şeýle boldy. Ýöne şo taýda şu berilen pullar dogry. Ondanam daşgary men 90-njy ýylda talap edip bokurdogyny men alym Niýazowdan. Siz diýdim, bergil diýdim. Aýt diýdim Saparatay. Men o bilen kän gürleşerdim. Ýany çağırdy gijelerini. Ola ol gopboly köşküne otury, menem ýokary sebäpde İlden gelen, halktan gelen arzalary okuyan, dinleyen, jogap berýän ýa degişli ministrliklere uğrady. Men Gızlarbatdan saýlanan 2 deputatyň ýa 3 deputatyň birem bolsam, bütün Türkmenistanyň ýazyp otylar. O galan deputatlar öýdi işin berjay edene. Onu halkyň içinde de men o wany ulu edeller bar, beýleki bar. Ýa-ni ýaşullar awtobuslar minip geldiler Bäherdenden mi, biýanky Nohurdan mi? Oğlum ardı şikayet var. Niye kim kabul etmese Aşgabat'a gelirler. Ha bolýa onu o deputatyň ýanyna giderlip hemmesine ýokary sebäde men ýanyma gelerdi. Şoň üçin ol men Aşgabat'tan çykyp ýygymy Gızlarbaty uğratdylar. Ene şo taýda men aýtdym. Bir ýol başy diýdim, şoň ogly başlaýly diýdim, şu kolhoz başlygyndan tä diýdim, sen wezipeňe çeldik. Haýsy biriňiziň ogluňyz Owganystanyna gulluk etdi. Görkezim bana diýdi. Ona men sesim çykarmaýyn. Ýöne şu taýda diýdim, gulluk eden hemmesi garyp halkyň çagasy diýdim. Işy daýhanyň. Şoň üçin siz bergil diýdim. Men näme kömek edeň diýdi şu taýda. Men hem diýdim, gelin diýdim, onu bir gezeklikçe şular hemmesini kömek edelim. 10.000 rubl. Ol dur gaty olup bol 10.000 rubl, 130-140 rubl aýlyk. 10.000 rubl wepat bolanlyň öýüne, içerisine, enesine, atasyna gowşuralyp. Hawa ýanky yaraly bolup gelirler. 1-nji, 2-nji, 3-nji gruppalarda, 1-nji gruppasyna 5.000-den 2-nji gruppasyna 3.000-den 3-nji gruppasyna 1.000 rubl bir gezeklikçe, häzirlikçe kömek edelim. Galannym wagtyň geçmegi bilen respublikan baýlyklary özümize galandan soň, SSR ýykylýan bolsa, özümize galandan soň bular diýdim, täzeden soň şu mesele dolanyp geler diýdim. Ene özü ýok, Allah'ı var diýip. Etdi şonu men diýen Niýaz. Gol çökdi. Berildi şol. Häzir men şoň summasyny aýdyp bereýin. Ýanky 335 wepat bolan öýüň her birine berilen 10.000 rubl bar şol döwür. Şonu häzir ýanky 335 10.000 köpersek 3.350.000 rubl bolýar. Pikir edip görüň. 3.350.000 rubl şo 335 wepat bolanyň maşgalasyny, enesine, atasyna gowşuruldy. Mundanam daşgary şo pul berilmeli edilenden soň men ýanky Han Ahmediň ýakasyndan tutdum. Onu men owadaşym da premier minister Türkmenistanyň. Men ýakasyndan tutdum diýemok. Ýa-ni bardym Han Ahmed diýdim, sen diýdim ýaşul gelen 2.000 euro Türk dogry gurulşy. Sen inileň içinde diýdim, dogurlaňdan o wany gulwadan barmy? Ben aýtdy ýok elim diýdi. Ýok bolsa onu şulara kömek etmen. Men diýdim, sen başlygyňdan aldym şonuň her birine 10.000 rubl. Sen diýdim şulara gaýrat etdi diýdim. Her birine diýdim. Şu 6-njy wypuska juguli ber diýdim. Olam 9.700 rubl şol döwür. Şu 6-njy wypuska juguli. Emma Aşgabatyň bazaryna şol juguli meselem 25.000 rubldan satylýardy. Menem sanap bilýän. 10.000 alsa bir ýagdaý. Bir jugul alsa ýerine 6-njy wypuska ýa şo oglanyň wepat bolan ýigidiň ýygyna galan jigileri minjek ýa-da en atat şonu satsa ýene 2,5 messe üstüne pul boljakda 10.000 lira, 25.000 rubl lira. Ay diýdi harman diýdi. Maňa diýdi, bir ýylyma diýdi, bütün Türkmenistany berilýän kwota diýdi, Moskwadan diýdi, 300 sany jiguli ýok diýdi, sen ýanky 6-njy wypuska diýen. Ol Moskwa, Zaporoj o zatlar berip bilermi? Ýok diýdim. Ol oglanlar diýdim, ol watan üçin siz uğratdyňyz diýdim, olursa. Wepat bollar, biz diýdim, ýygynyň alanlara diýdim, ömür ötünçe bergili. Şoň üçin diýdim, gel owada şunu diýdim, adalatly çözeýin. Han men bir oýlanyp gören sen diýdim, men beter gyssamy men häzir Moskwa jaňa deýin. Ýok diýdim, men ýandan jaňa tanakmaz diýdim. Men sen bilýän diýdim men. Şu taýdan diýdim,
Jogap alman çykmajan. Onu geldik kimdir çay içelim, bir çaynak çay demledik getirdiler. İşte bir karış birazcık Moskva'da akılır entak işe çıkanlarla oturup ondan bundan kızlar battan görürün ettik. Ondan şu tayda yenim aydan dadım hanak mesdiyim. Yine kızlar batın yankı sol paşta 20 yıl kurulmaniyatın ketelhanası var. Para yaktı var. Mun karımın galıptırlar. İçine beton koyupdur. So dursuna da galıptır. Şu tayda 240 orulluk hem keselhana hem 240 adamlık poliklinika kurulmalı. Katlavanı çukur gazılya içine beton oklanıyadı son bir yama bayguşluğun harabasına uğurluk kalıptı. Şehrin şu gayrasında. Ondan son yenide kızlar battı. Ağız suyu yok. Kanal var. O 80-nji ýylda geldi. Bu orta bir deyem 90-njy ýylyň 91-nji ýylyň gurrun ne dip otyrdy. 10-12 ýyl diýdim şol nasosly stansiýa herekete girmänýärdi. Ol diýdim şol nasosly stansiýanyň harabasyny bir çağalar oýnap ýoksa şäheriň çetine biri şol katlabany ýykylyp wepat boldy diýdim. Biz haçan öz şäherimizi suwul etmeli ilaty diýdim. Respublikada ilkinji rewolýusiýon şäherem kızlar bar. Hanak men saňa öwretmellerle diýdim bu zatlary. Bilýän nidi halmyra. Bilýän bolsaň onu herekete geçdi diýdim. Men bunu häzir ederim. Sen nidi arkaýyn gidiber. Ýok men gitjek geldim. Moskwa bilen görleşdim. Ondan Moskwa bilen bir ýer jaň etdim. Men bilemek trupaňyň kimdigini. Bilem janygyp düşünürýär. Ondan olam aýtyp bolýar men nidi eme çykaçkay näme çykaýyn aňyrdaky oturan bürokrat bolmaçym. Ine şeýdip men Han Ahmediň ýanyna çykyp gaýtdym. 2 gün geçmäke Aşgabatyň hemme gurulşy bar, şäher gurup beren. Şol döwür 10-njy mikroraýon 9-njy gurup berdi. Vietnamdan gelen işçiler. Ine şolun hemmesini şol stroykadan sypyryp getirip ine kızlar badyň şol keselhanasy bilen poliklinikasy bar hem ýa bu suw näme bi. Nasosly stansiýa. Şol üçüsini aýyr 3 aýym 4 aýyň dowamyny gurup beripdirler. Ene Han Ahmediň halka eden hyzmaty. Bir talap etsen, özüm adalatly talap etsen, adam şekilli dilin düşünürip bilsen, bolýan ekene şu zatlar. Ene şeýdip şu zatlar ýola goýuldy. Owan meselesinde her bir şol uruşa gatnaşyp wepat bolan ýigidiň ady hem köçä dakylly, käbirleriň ady mektebe dakylly. Bir edi bilmedigim şu Owganstanyň gulluk eden ýigitleň hiç bolmana birisini Sowet Soýuzynyň gahrymany diýilen ady daktyryp bilmedim. Oňa da münasip bir ýeke ýigidimiz bardy. Olam Iqbalyň emesi boýunça kızlar batdan şol uruşa gatnaşan mayor Zybanyly Meretgelli Garaýew. Şoň adyny kızlar batda 5-nji mektebe daktym men 89-njy ýylda. Ya 90-dan mı? Näme diýär ol? Goşuny gaba gödüşýä, iki gapdalan dağdan ýanky. Ola mujahid diýerler, mujahidin diýerler, gabap atyp başlaýarlar, ondan görse eskerleri garıljak. Şular halas bolsun diýip siz çykyn, men şular saklaýyn, siziň söýbeňizde basma diýip tankdy içinde öýdüler komandir batalyon. Öýdi partladyp ölýänçä şola bilen atyrşýar. Eskerlere diýri galýa geçýär o tarapa gabawdan çykyp bilen wepat bolýar. Ondan şuny men şu 90-njy ýylda ýanky SSR ýykyljakdy. Dargap başlady. Ondan munna bizim türkmen ýigitlerimizem şu gulluk eden ýerine urulyp ýenjilip Türkmenistanyň gelenler ken men bu arada ozalam aýdypdy näçe. Ondan Niýazy ýanyna çap kalmyratsan sen çözmesen bolanak Moskwa git hany ýazyp bilen duşdy. Ministra barony goranmak. Bolýa, gitdim men şonu men şoňa aýtdym. Men diýdim, şu beýle eskerlik meselesine çözüldü. Men onu näçe aýtdym, gaýtalap oturmaýyn. Ýöne şol ýanky men aýtdym, ýoldaş marşal diýdim, şular ýalydydım. Hemme emelerde bar diýdim, gahrmançylyk görkezip gahrman ady. Ýeke türkmen ýok, ene şunça wepat boldy, şunça ýaraly bolup geldi, şunça gulluk etdi diýdim. Hiç bolmany bir adama ene şu ýigidimde diýdim, gahrman bolmak diýdim. Dol münasip diýdim. Sowet Soýuzynyň gahrmany. Bolýar diýip sen şunu goýup git. Men näde şu meseleni Merkezi komitede çıkarıp çözermiydi?
beyni SSR'in yıkılacak bolup beren näwre. SSR yıkıldy, o bizatları mana tarihte galy hemmesi. Ýöne şol ýaşuly aýtdy, ýaşuly ýanan olum dünýäsini täzelen, şol aýtdy maňa diýdi, ýetirdiler, aýtdylar diýdi sen näde şu owan sany gulluk edip gelen ýigitlere näme kömek edýän, nähil kömek edýän, wepat bolulun hatyrasyny nähil tutýan, men sana minnetdar diýip. Soň ol gazarbada ýörüýte hat uradypdyr. SSR'in goranmak ministriniň adynyň minnetdarlyk haty diýip. Gelli olam bady bilemem soň şu pazarda ya öýümde konfiskasiýa edilen nakitlermi hökümet biljekler ýöne bardy. Hawa. Näme aýdýan şuny? Bilip goýun ýurtdaşlar. SSR'in giňişligini saparaga aýdýar. Şu bizden başga türkmeniň başga ykdysady ýa ýer suw reformasyny giren respublika ýokdy diýip. Endi men beýleki tarapyny aýdyp beren. SSR'in giňişligini bizden başga ýa Türkmenistanyň başga hiç bir respublikada şo 1 million SSR gulluk etdi diýdi. Şolaň hiç birini jinnet ýarlygym ýekegedeklik pul kömek edilen. Şonu diňe biz türkmenler gazandyk. Şonu men etdim. Aýdyp bilen men şu. Wepat bolulmydyň en atalarynyň hatyrasyny. Şonu gazandyk. Eger ýaşap ýören bolsak Türkmenistany olaň ýerine galylyň hiç birisi horlugam çekmeler, jewaz çepre jeber jepada ýana gulýaly. Ene 18-20 ýaşly ýigitleme gitdi dünýeden. Men olary öpülmedik ýigitler diýen ýerine nesil galmady. Men şoňa gynanýam. Näme üçin, näme hatyrasyny. Men kän ýazan bu zatlar bardy. Eser de urundy. Näme üçin biz owan sany salyndyk. Şoňa daşynan esserde näme kömek gerek bolsa uradyp bilmeýärdik. Näme üçin oglary ente göwele çagyryr, urşuň içine sokmaly. Şeň Walya men şu urşa gidemde 24 ýaşynda ýerimde bir çagam aýalymam gowreli de ikincisi bilen. Hiç bolmany perdent galjakdy da men ýerimde wepat boldum. Ýöne 18 ýaşly çagylary gitdiler ota. Aýdyň şu kim şolaň adyny tutdy. Bu haram golyň nesilimi, tohumumy? Ha? Aýdyň. Ya gökde pagalatyna wepat bolulyň üstünden hany depelek geçýär. Töwrüne näkini bawarap bulla heşele kakyp ýaşap. Toşdam. Men alada goýan zatlar şu ýöne ol oglanlar hiç açan öz harby kasamyna ikilik eden adamdan. Kasam berdiler, şonam ýerine ýetirdiler. Ol dogry berilipdir, olara buyruk ýalňyş. Esherin bu zatlary aral maslahatlaşmagy ýa onu etmezligi haqqy ýa hukugy ýok. Berilen buyrugy ýerine ýetirmeli. Ene egini pagon göterýän adamyň etmeli işi şol. Dogry düşün. O buun kun akylly tarap ay näme olur owgana gitdi. Gitmän o törni bölmeýär diýip ol. Ama çay başyndan 50 gramyň daşyndan ýa tirekden doýupmy myňlap oturarlar bar. Men size aýdym. Siz şu döwürnäm üçin sesini çykarmadyňyz ýa senin eje atalaňyz, ha? Beýle akylly bolýan bolsaň ýa beýle akylly en atadan dünýä inen bolsaň. Ya şolar harby buyrugy ýerine ýetirmän men gitjek gal, urşak gal ýen bolsa, ol o döwür statýa bar. Ya onmaşyl ýa atylmaly. Ikiden biri. Sen harby adam, evinde pagon bar. Şeňmi? Enne şol oglanlaryň adyn tutýan hökümet ýok. Şol oglanlaryň adyny dakylan ýigitler bardyr. Türkmen maşaly men oňa dowlanýan. Ol oglanlaryň azatyny ýetgisin çekip oturan en atalary bugun kun ýa badyr ýa ýokdur. Ýöne dogallary, agalary, eneleri, jigileri bardyr. Känler. Biz ozal men aýtdym. Biz 22.400 ýigit bolup gulluk edip ýurdumyza dolanan bolsak, enne şolardan eýem nesil ölni. Biz enne 22.000 däl, belki biz enne şol daş töwrekdäki dogan garyndaşlary, gudolary hemmejigi bilen alamyzda biz eýem 500 millionyň geçen adam bolupdyr Türkmenistanyň içinde. Şuň kun halkyň depesine şänik döwärler, garaşyň. Döwran öwrüler şol adamlara da.
Soňra görersiňiz tomoşanyňa topalamy. Durun birazajyk. Onu men size aýdýan halmarasy. Görjeňiz bardyr ente. Siz elmedam halky agladyp, halky eňredip, halky gedaý edip, halky ýurdun daşyna gowy çykaryp, bulary hawa bolar bolmadan götün süpürdip, o türkmeniň adyny ýere sokjak bolsaňyz, türkmen siziň özüňizi 7 gat ýeriň aşagyna sokar. Men aýtdym ha, ýöne köy ýere diýmä, bagyşlaşmasak ýok diýip. Şonu ýene bir gelek şunu gaýtalýar. Ýa-ha ýanky hakimiyeti, kanun hükümlülük bilen tapşırın halkın, gurucu meclisi, ya da son dat edin günümüzü. Menem halkın elinden tutacaklar, şonu maýdaýyn. Saklajak elini halkı. Sebäpsiz halkı şunça zulüm berip geldiň. Şunça size dilim sepirip görünmerdim, aýtdym, haýyş etdim. Ýola gelin, toba gelin. Sizem şu halkın wekili ýok. Siz şu halkın wekilleri eken. Demek ýok bolsa ýok zady ýok edilýär. Ine hormatly ýurtdaşlar, bir tragediýa. Ine türkmeniň tragediýasy şol. Şol ýigitler ýaşap beren bolsa, olardan gör näçe ogulgy dönerdi. Aktyk çogluk bugun kugun bir bagtly maşgalaň içinde oturan, men eň duşam bolmasa da 5-10 ýaş kiçi. Halkyň syýlygly adamlary bordy. Han olar? Ýok. Ýöne bu gursakda ýanyp duran zatlar ýalyn bolup birini ýapyşyr, biz jenaýatkarlygyň ennamyna ýa ýüzüne ýa bokurdygyny bagyşlaşmasak ýokdur. Bolýa, owa ýurtdaşlar tagy bolan diňläňiz üçin gatykän gürläp otyn. Ýöne şuň kun ýatlama güni. Wepat bolalaryň ruhy şat bolsun, diýeri gezip beren esgerlerimiz başyňy dik bolsun. O täze Türkmenistan aýdýarlar. Esgerler hekkeriň diýem, dikkeriň diýem o. Size men garaýyňyza galyň. Halk üçin enne hyzmat etmeli ýerimiz geldi. Türkmeniň bir sözi bar. O garry oýnasa gaýtyrar diýer. Hani gaýtyrdyň görkezen ýigitler menen bärden. Siziň ýanyňyz bilen bile. Sag bolun, saglykda görüşelim. Hemmäňiziň öýüňize saglyk.